Assalamu alaykum hormatly adamlar. Assalamu alaykum mehriban mehmanlar. Assalamu alaykum hanımlar we jenaplar. Akşamlar hayırlı bolsun belent mertebeli mehmanlar. Bugun diyarymyzda bir döwletli agdyr maşgalanyň ojagynda il arasynda uly hormat bilen tanalýan aha davrayly ırskally ojagda ajaýyp toý toýlanýar. فرحة الليل مجنونة خلي الفرحة مضمونة خلي الفرحة مضمونة. Hormat toya gelen mehmanlar, menem balalamyň şugunki tutýan durmuş toýlaryny tüýsirekden gutlaýan, şulaň bagtyna gowanyp gezmeklik hemmemiz edi. Niýetler etsin, ýeneki ýyllarda oğul gyz toýlaryna da şeýdip üýşmelende şatlykly, gawaraly şu oturan märeke hemmemiz gatnaşmagymyzda bellemegini arzu edýär. Sag bolun. Oğlum Elmancan, gelinim Leyla bagtly bolsunlar. Bizi diňe begendirdiler. Jallar sag bolsun, çağalar köp bolsun, yrtgaly, döwletli, bereketli bolup, bizem diňe begenip gowanyp ýaşaýly. Ece qaqa janyňy sag bolsun, men şu günlere ýetişdireňiz üçin, şu günlere getireňiz üçin barda siziň saýaňyzda hemme zat. Siz bolmaz gorsaňyz bu zatlar bolmazdy. Menem şu derejä ýetmedim. Hemme zat siziň terbiýäňiz, siziň gollawyňyz maňa. Janyňyz sag bolsun, hemmeňiziň taňry ýakyzyr köp. Just come outside for the night.